Ine Allaň kelamy eý jemagatlar. Ileýhi ýes'adul kelimut taýýib. Gowy kelime asmana gaşyn gitýärde. Allah Tagalaň kabul dergasyna gaşyn gitýär. Sen subhanallah tükanyňda oturan ýeriňde, ýatjak wagtyňda, bazaryňa barýarkaň, iş ýeriňde namazdan soňra Elhamdülillah, Allahu Ekber aýdýaň, şony hormatlap perişdeleň deňesinden şony alyp geçýärler-de. Ýönelikde zat ýokdur eý musulmanlar! Eý ýaş oglanlar! Eý aýal-u erkek musulman doganlar! Gaplap asmana gaşyn äkitýärler. Bir wagtda Bir adam diş görüpdir, bi diş bilen Kurany tefsir etmäň gürrüňi däl-ha. Şu gürrüň bi ýaňky aýdanyma Ibni Mesud aýtýar, Resulullahyň öz şägirdi. Bi diş gürrüňde ine şuňa degişli bir mana gürrüň bolansoň aýdylýar. Bir adam diş görüpdir, dişinde bir niçe perişde sowgat getirýär momal asmandan hediýe, sowgat. Oňam diş görýän adam aýdypdyr, Sowgatlary kime getirýäňiz diýip. Indi şu getirýänler perişde bolsa hamana, olar aýdypdyr, Biz Şeýh Muslihiddini Sa'diýe Şirazyýa getirýäs diýipdirler. Onda näme diýip biz sowgady şoňa getirýäňiz? Onda Hudaý tanymadan çürim iki aýdan goşgusy bar, şonuň üçin getirýäs diýipdir. Näme aýdypdyr? Her gulu bergi ke hast ýady Huda mi konat, Bulbulu gumry çi hanet ýady Hudawendgar. Bagyň üstünde guş ses etýär-de, Guş tesbi sanaýanlygyn gürrüň etme diýipdir. Guşuň etegindäki ýaprak tesbi sanap dur diýipdir. Her gulu bergi ke hast, ýady Huda mikonet. Gül, gülüň ýapraklary Hudaý diýip tesbi sanap dur. Bulbuly gumry çi hanet, ýady Hudawendgar. Ol üstündäki bilbil, oň üstündäki guş, oň üstündäki saýrap duran ol mahluk ony gürrüň etme diýipdir. Ol uçýan guş aýagy bilen ýapyşyp dur şahadan, şo şaha tesbi sanap dur diýipdir. Birä şy diýipdir. Ýene bir aýdan kepi bar Sädiň, şondan çürim sowgat getirýäs diýipdir. Berge derahtany säbz, pişi hudawendi hüş, her weregi defterist ma'rifeti kerdegar. Bir-de Sädiň aýdan kepi bar diýipdir. Şu baglaň ýapraklary bar, bir toparly ýarpak diýýär. Ýarpak bolsun, ýaprak bolsun, bagyň bergi ýapragy. Çyn akylly adam şondan ders alsa, her ýapragyň özi bir kitapdyr Hudaý tanymadan çürim diýipdir. Berge derehtany säbz pişi Hudawendi huş, her weregi defterist marifeti kirdigar. Akylly adam her ýaprakdan bir kitap ýaly ders alar diýipdir. Hudaý tanymadan çürim diýipdir. Ine şu iki zady aýdansoň, asmanlara gitdi şuny aýdan kesi, muň-da sowgadyny getirýäs diýipdirler. Hudaýyň ýanyna hiç zat boş gitýän däldir. Ileýhi ýesadul kelimut taýýib. Allahy Züljelalyň kelamy. Eý musulmanlar Hudaý aýdýar. Allahu Rabbul Alemin aýdýar. Gowy kepliňiz asmana gaşyn çykýar diýýär. Bulutlaň gürrüňi däl-ha. Ýyldyzlaň gürrüňi däl-ha, samawatlara garşy. Ferişdeler aralaryndan geçip gitmeli. Palanyň aýdan kefişi gül ýaly diýip. Ileýhi ýasadul kelimut taýýib. Gowy kep asmana garşy çykýar diýip. Ine ýaňky Hazreti Sa'di gowy kep aýdypdyr-da, manalar kep aýdypdyr. Asmanlara gaşyn gidipdir we asmanlardan sowgat gelýär. Emma yzy Kur'an-ı Kerim vel amelus salihu yerfa'u. Ib Allah Taala'ň gudrat kelamyny Subhanallahil azim. Gaýta mana aýdaýyn. Hudaýa gaşyn, Hudaýyň kabul dergasyna gaşyn gowy kep çykýandyr we salyh amal ony göterýändir. Manasy näme? Manasy yhlas şony göterýändir. Gowy kep yhlas bolsa, Hudaý üçin bolsa şony göterip barýandyr diýipdir. Yhlas näme? Yhlas Hudaý bilen bendäň arasynda. Yhlasy hiç kim düşündirip-de bilmez, hiç kim düşünip-de bilmez. Ýaňy ýassy namaz okydyk, ozal-da geçendir bu gürrüň. Hemmämiz niýet etdik ýassy namaz diýip. Emme seň menen Hudaýyň arasynda bir yşk, bir mähebbet, bir garabagrylyk, Hudaý menden razy bolsun diýip okap bäň, seň ýanyňdäki bilen ikiňiziň yhlasyňyz parh etýär. Ýogsa hemmämiziň niýetimiz bir. Ýassy namaz Allah üçin diýýäs. Emma arasynyň derejesi hemmämiziňki biri-birimizden parh etýärdi. Wal amelus salihu ýerfa'uh, Hudaýçyllyk ony göterýär diýipdir. Her kimiň ne mukdar bolsa yhlasy, şol gadar açylar Hakyň dergasy. Aý, berekella Magtymguly işan. Dogry şu Kuranyň şu mübärek kelemeleň manasyny aýdypdyr-da. Ýagny indi gysga manasy näme boldy? Asmana gaşyn gowy kelemele çykar, näçe yhlasyň salym bolsa gowrak ýere gaşyn gider diýdigide. Üçülenji bu baradaky gürrüň. Gowy kep asmana çykar, amele salyh şony göterer diýdiginiň manasy näme? Eý men kale hasanan we amile gaýra salih raddahullahu taala ala kawlih. We men kale hasanan we amile salihan rafa'ahul amel zalika keza fid durril mensur. Üçülenji mana Eý musulmanlar gowy dikkat ediň. Gowy kep asmana gaşyn gider, etekde ameli salyh bolsa diýipdir. Ýagny bir adam gowy kepleýär, gowy kepleýär, jan Hudaý diýýär, özi ýüreginden, eli bilen, dili bilen lek zalym adamda. Ýöne märekäň içinde jan Hudaý diýýär, özüni gowy kökezjek bolýar. Bir hiç ýaňa çykmaýar bu kep. Eý jan Hudaý diýip otyda, bi hiç ýaňa çykmaýar diýýär muny Hudaý Taala. Ileýhi ýesadul kelimut taýyb. Asmanlara gaşyn gowy kep çykar, eteginde ameli salyh bolsa. Siz hemmäňiz bilýänsiňiz, käwagt bolýar-da, bir erk adam ýa bir zenany özi zalym-ha. Elinde bar ezýetini berip otyr-ha. Ýene bir ýaşuly gelse, ýa bir ahun ara düşse, ýa bir bir kök gelen ýerde gaýynene, gaýynata ara düşse, şo zalymyň özi iň gaty Hudaýy agzaýar, oturan adam heýran galýar, be bi zalym däl bolmäçem diýýär. Hudaý aýdýar, şoň jan Hudaý diýýäni meň ýanymda erzişi ýok diýýär. Ine Allaň kelamy şu. Özi zalym adam-ha. Günäkär adam. Eý Hudaý-eý, jan Hudaý-eý diýip, aglan bolup şeý diýip otyrdy. Şu jan Hudaý-eý diýen gowy kep-ha. Emma Hudaý aýdýar, Wel amelu salihu ýerfa'u. Eteginde gowy amal ýok, etegi zulumdan doly. Etegi ezýetden doly. Ýagny Ýuşiru ilellezine ýuzhirunel hasenat bil mekr we ýuhfunes seýýat liýehsebuhumul halku bis salihin liýehsebuhumul halku mines salihin. Ýagny bir märekede otyda iň gat Hudaýdan kän aýdýa, döwregimdäkili meň kesime allanandyr diýä. Öz içinden-de bilip otyr, döwregindäkileri allap otyda. Şony ýüreginden kepleýän kefi ýaly däl-la. Özi bilýä nä bilmäni, öwrede gowy bilýä. Kepletmedim ony, ynandyrdym ony niwetida içinden. Emma Hudaý aýdýa meni allap bilmeýäň diýä. O gowy aýdan kepleň asmana gelenak ki diýä.